Вот, вот мы направляемся на парковку вместе с Милкой. Вот у нас есть все вещи, компьютеры, процессоры. Açyk bu. Ýapdyk. Oh yeah. Şu zatlara automation bolýar. Bet. Bum. Сейчас нужно будет сигнальный кабель подключить. Здесь вот штучки стоят, располагаются. Это специально, чтобы узнавать, где машина находится. Чтобы убедиться там, для безопасности, меры безопасности. Либо вот из этих трекников, но мы одну собираемся вытащить сюда, оставить. А потом все также отправляется вон туда, в сторону. Вот разобрали старую штуку, старую схему поставили. Приступили к, к входной части. Да, потому что выходная часть наиболее легкая. А входную, если сделать выходную, то и входную будет легко сделать. Вот. Контроллер. Другой контроллер, компьютер. Сканер временный. С сенсором. И отсюда получается два провода. Пойдут сразу туда внутрь. Сенсор получает информацию. Машина X. Открывается наш любимый gate. Мы отпускаем. Мы проходим через второй gate. Даже если мы окажемся здесь, он все равно заработает, даже если это открыто. Добрый путь. Işleýşi nähili bolýar? Bärde iki sany sensor bar, sensor nomer bir, sensor nomer 2 we maşyn geçer ýaly öz kartoçkalary bar, registrasiýa edilen, mysal üçin we indi maşyn gelende registrasiýa edilip, ýagny sensor okamaly. Häzir işlemedi şlagbaum, sebäbi maşyn ýok. Biri, dopustim, bir ýalňyşlyk berjek boldy. Aslynda maşyn bolmasa hiç hili geçirmeli däl we invoýs satylmaly däl, bezopasnost üçin etmeli. Indi biz maşyn bar diýip edeli, sensorlar duýýar indi şu ýerde. Bardyr. Maşyn bar diýip etdik welin, sensorlary işledip ýapdyk. Görşüňiz ýaly, işler gitdi. Indi bu ýapylmaýar. Näme üçin ýapylmaýar? Sebäbi bärde men durun. Şu ýerde, şu sensorda. We o sensorda-da işläp dur, maşyn bar diýýär. Häzir şu sensor ýapaly, dopustim, da maşyn bärden geçdi. Şu ýerden sürüp geçdi. Ine, ýöne bärde galdy. Birden galan bolsa ýapylmaly däl-ä sensor. Indi bolsa biz maşynlary geçdik-de, indi bärini ýapdyk. Indi maşyn geçip gitdi. Ýapyldy. Soň bolsa çykyşa geçýäs. Okey. Häzir bolsa biz çykyşda ýerleşýäs. Bärde maşynlar çykmaka esasy kompýuterimizde şu ýerde ýerleşen çykyşdaky ýerleşen esasy kompýuterimizde baza bar, esasy programma bar we satuw etmeli bolýar. Bärik gelip, ýaňky sensor okap durýar we bärde bolsa işlemedi. Sebäbi biziň sensorymyz maşyny duýanok. Häzir maşyny duýsa maşyn Sende gowy kadr boldy bro. Biz bärde häzir çykyşda ýerleşýär. Çykyş bu ýerde esasy kompýuterimiz bar we töleg sistemamyz. Maşynymyz şol ýerleşse, şondan soň okaýar. 12 minut boldy, biz nol nokat birden satýas, 12 manat jemi tölemeli bolýar. Bu bärde belli goýýar. Daýanç 12 minut, plançan plança çenli girip çykdy.